Köktemen adından hemmäňde salam, ısmanakly kremli keks taýýarlaýar. Bir wagtdak ısmanak gerek. Ismanaklary ýuwup arasaladım. Indi keksimiz üçin ısmanagyň diňe ýapraklaryny alýas, şolary ýaly we üstüne ýarym stakan gaýnaw suw goýup, orta ýanýan otda 2 minut ýaly ısmanaklary ýumşatýar. Görüşüňiz ýaly ısmanagymyz ýumşady we blenderden geçirýär. Eger blenderiňiz ýok bolsa, gyrgyçdan geçirip hem bilersiňiz. Taýýarlan ısmanak pürämiz 1 stakan doldurmaly. Eger 1 stakan doldurmasa, üstüne suw ýa-da süýt goşup bilersiňiz. Oto temperaturasyna duran 4 sany ýumurtkany we 1,5 stakan şeker alyp 5 minut ýaly mikserleýär. Görüşüňiz ýaly ýumurtkalaryň rengi agardy. Üstüne sowan, ısmanakly pürämizi 1 stakanam günawakar ýagyny goşýar we 2,5 stakan un, 1 gap gawartma tozy, 1 gap vanilini goşup, olar hem keksimiziň hamyryna goşýar. Ilki bir adaçyk mikserleýän, soňra lapatka bilen ýa-da tagta çemçe ulanmagyňyzy maslahat berýän. Ýagly kagaz ýazylan duhowkamyzyň gabyna taýýarlan keksimizin hamyryny goýup 170 gradusda duhowkada pişirdim men. Duhowkamyzyň gradusyna görä pişirip bilersiňiz. Keksimizin kremi üçin 500 gram soğuk slivkan gabymyza alýar. Aşaňa buzlu paket goýýan men. Şonda slivkan goýlaşdyrmak ansat bolýar. Bir adaçyk mikserlänimden soň üstüne 1 stakan pudra şeker ulandım. Pudra şekerini yerine beýlek şeker hem ulansaňyz bolýar. Kremimiz gatyjak krem boldy. Keksimiz hem gowy sowady, sowandan soňra ýagly kagazyň aýrýar, görüşüňiz ýaly ýumşaçyk keks boldy. Keksi öz isleýän ulluňyzda bölüp bilersiňiz. Men bir adaçyk ulrak taýýarladym, kiçik hem taýýarlap bilersiňiz. Her kesip alan bölüm hem ortadan 2 bölüm, gaty galyň bolmasyn diýip we her bölüm içine ilki kremden çalýar. Soň aralaryna banan bölejiklerini goýup, ýene krem bilen doldurýar. Kremli orta hasy bolýar. Kremin üstüne bolsa keksiň owuntugy bilen hemmeýärni ýapyp çykýar. Keksiňi de eliňiz bilen uğraşsaňyz bolýar, blender bilen hem uğraşyp bilersiňiz. Keksimiz taýýar. Men üstüne ak şokolat bilen bezedim. Siz öz isleňize görä bezäp bilersiňiz. Keksimiz taýýar bolandan soňra iňadyna 2 saat haladenlikde goýun. Ondan soňra ýyp bilersiňiz. İştäňiz açyk bolsun. Taýýarlap görmekli maslahat berýär. Ismanagyň hiç ýyly ysy we tagam bildirmeýär. Hem görnüşi owadan bolýar, hem ýeňiljek, lezzetli keks bolýar. Eger sorawlaryňyz bolsa ýa-da bolmasa, öwrenmek isleýän tagamlaryňyz bar bolsa, kommentde ýazyp bilersiňiz. Tomaşa edeniňiz üçin köp sag bolun. Täze videolarda görüşýänçek.